Saylanan.com Hırdır Hoşlaşa sen bilen Mengene mektebin elimde yok Kölece depterim Bugünden uçan men sen kepterin Ele mektebim Hoşlaşa sen bilen Mengene mektebin elimde yok Kölece depterim Bugünden uçan men sen kepterin Ele mektebin Vah ananamı Bugün uçanımı Ödene mektebimden arana açanımı geçanımı Dinle yürek urgulum men şu attı duygulum Başka biri duybiler mi? Mektebim sensizliğe buğursak çıdar mı kar? Gitseme 64'üm yürekte yaşar mı da? Sağ olun oğlumla beren terbiyenize Melkem işe minnettar sizin hemenize Dinlesiz bilen geçti men kızıklı yaşlığım Yönü bugün hoşlaşadelik kılafaşlarım İkinci erdimle şu yerde başladım Seyret kimse şadiyan, kimse gözün yaşladı Yine gelesim yeler Mektebim dervezene yönü doyman 64'üm Bu çoğumda gezmelerim şeyle kızıklı günleri Başımdan geçirip bugün ben uçmalı olyan sebebi men uçurum Hoşlaşa sen bilen mengene mektebim elimde yok Kölece depterim bugün ben uçan men sen kepterin Ele mektebim hoşlaşa sen bilen Mengene mektebim elimde yok Kölece depterin Bugün men uçan men sen kepterin Ele mektebim Saylanan.com Birinci ekskluziv Yatlanımda gözlerim yaşa dolar sevgilim Unuttun mu ya beni ya da düşüp senin Yatla mektep yıllarım irkiseyen tergülüm Min unutmam ki hiç kaçan bile geçen günlerim Dolanmazmış al günler Dolanmazmış al yıllar Bile okan oğlan kıyılar Dolanma mektep yılları Mektep yıllarım Hani geçen sici günler Mektep yıllarım Bile okan oğlan kıyılar Mektep yıllarım Bugün yaştan dolu gözler Mektep yıllarım Mektep yıllarım Hani geçen sici günler Mektep yıllarım Bile okan olan kıyılar Mektep yıllarım Bugün yaştan dolu gözler Mektep yıllarım
ömrümün İngür süyücü günleri Yadyan sana bağışla Zavarin aydım sazları Senne taptım bahtımı Pek sevgimin tatını Ayrılığın vatını Hoş kal mektep yıllarım Dolanmaz mı o günler Dolanmaz mı o yıllar Hey bile okan oğlan kıyılar Dolanmaz mektep yıllar Mektep yılların Han okan oğlan kıyılar Mektep yıllarım Hani geçen sicillerim Mektep yıllarım Bugün yaştan dolular Mektep yıllarım Bakar çeşmesi, çeşmesinin göz başı, bu bir ıkbal coşması. Şol çeşmenin başına dağ cerenin üşmesi, bu bir Türkmen kudreti, bir taraf Türkmenistan. Özgörtmeler yoluna milli lider baş tutan, Türkmen tuğun parladı, açtı dünyanın kapısın. Hoş niyetli siyaset, taptı elim ikrarın, garaştı hem baltiyar, bir taraf Türkmenistan. Salam, kalplar şahitlikten oly. Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüniň mehriban uçurumlary. Salam, bagtiyar zamananyň eşretli durmuşynyň hödürini görüp ýaşaýan hormatly malumlar, ediz mehmanlar. Gözel diyarymyzyň şan şöhrati beslenýän döwrüne, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna ýaş nesilleri okamaga, öwrenmäge uly mümkinçilikler döredilýär. Gahryman arkadaşymyzyň 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlyň watan diýip oglan etmegi bizi has hem boýsandyrdy. Biz hem okuwçylar üçin hormatly prezidentimiziň edýän atalyk aladalaryna jogap edip, arasda asmanyň astyna, asuda zeminiň üstüne okap, öwrenip, watanymyza, ýyl günümize, gahryman arkadaşymyza wepal ýaşlaryň biri bolup ýetişdirjekdigimize anandyrasymyz gelýär. Bizem arkadaşyň anamyny ödäp, bolarys watanyň çyn ogulgaýdy. Çünki biz gadymy Oguzhan nesli, merdana atalan Bagtiyar kowmy. Mehribanlar, ýetip gelen soňky jaň dawaramyz bilen sizi tüý yüregimden gutlaýaryn. Goý bu bayramçylyk güni Türkmenistanly her bir insana ýatdan çytmajak sene bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Gadirdanlar, dawaramyzyň iň şowkunly, tolgunlarca pursady ýetip geldi. Gelingen bolsa hemmämiz uly şatlyk, şowkun, el çarpmalar bilen uçurumlarymyzy garşylaýar. Sana
ýaly. Muradov Atagelli Jeme sınıfta 16 okuwçy bolup, olaryň 8-si gyýyp, 8-si oglan. Gelinimli bolsa, dawaramyzy açyp bermegçi mektep müdiri Babajan Sarifowa söz bereli. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ve şu ülke Türkmenistan rovaşlı vatan ýylynda konkursam dawaramyz açyk diýip elan edýär. Türkmenistanyň döwlet senasy ýanglanýar. Türkmenistanyň döwlet baýdygyny ýokary galdyrmak üçin 10-njy asynp okuwçysy Amerikanyň Los Angeles şäherine geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionlugynyň 1-nji ýerini ýelap, Türkmenistan ýurdumyzyň baýdygyny belentde parladan Atajan Daýew çagyrylýar.
soň ýaşlaryna dekin bar. Bilimin dekinler Mehriban mektep. Mehriban uçurumlarymyzy gutlap bermek üçin hormatly myhmanymyz Tamara Şaripovna uluk hormat bilen söz berelim. Дорогие ученики, уважаемые коллеги, родители, от имени коллектива средней школы номер 10 позвольте поздравить вас всех с окончанием учебного года. Пожелать вам хорошего отдыха, у тех, у кого впереди экзамены, сдачи успешной. Но особо хочется отметить сегодня выпускников 2019 года. Вы сейчас такие все красивые, приятно на вас смотреть. Я от души вас поздравляю с окончанием школы. Сегодня для вас прозвучит последний школьный звонок. Он оповестит о том, что школьная жизнь закончена, а впереди начинается самостоятельная жизнь. Я всем вам желаю успешной сдачи государственных экзаменов, и чтобы у вас, у каждого, впереди горел маленький светлячок, и вы, ставя цель за целью, достигали этот светлячок. Поэтому успеха вам во всем. Доброго вам пути. Hormatly myhmanymyz, Mar welaýatynyň Sakarçay etraf bilim bölüminiň müdiri Akmurat Gurbanberdiýew uluk hormat bilen söz berilýär. Assalamu alaikum. Hormatly muallimler, hormatly mehmanlar, gaderli okuwçylar. Şunu okuyuly netip bolsany sany jogatdan tamamlanýar. Soňky jaň dawarat bilen siziň hemmeňizi çöýsürekden gutlaýar. Öňmezde bolsa iň wajyp sınıfdan geçiriş synaglary, tepki synaglary hem de gutorjy synaglary bar. Şu synaglarda siziň hemmeňize şogurluklar, üstünlikler arzu edýän, janyňyzda göjekleňiz gowy bolsun. Beýik derejelerde görmek nesip etsin. Watana hormatly arkadaşlarymyza bir we paradymlar bolup geçmeňizi yürekden arzu edýäs. Täze okuýylaryňyzy getip geler ýene de täze okuýylaryna başlar. Kiçik çağlar täze okuýylaryna başlar, siz uçurum bolup giderseňiz, geriňiz bir ýerlerde işlerseňiz, okuýarsaňyz, şoňatdan hemmesine üstünlikler, şogurluklar arzu edýän. Nämeni şun gutorjyş, nemeňiz soňky jaň dawaraňyz bilen tüýsürekden gutlaýan. Bayramlarınız kutlu olsun, gadamınız baatlı olsun, sınavlarım şoğlu olsun. Tamam. Hormatly muallimler, ata-eneler, mektep okuwçylary bilen öwladymyzdan bilen soňky jaň dawran bilen tüýsürekden gutlaýar. Her birine şoğurluk arzu edýän. Soňky jaň bir mektep tamamlaýar, durmuşam inni başlaýar. Soň üçin gelecekte hemmeňize uçurumlary üstünlikler arzu edýän hormatly arkadaşlarymyň janyna bolsun, başlyk bolsun, il urt bähmetli dünýä nusul alyp beren beýişlerine üstünlikler arzu edýän. Hormatly myhmanlar, biziň mektebimize uçurumlaryma syýlap geleniňiz üçin taňyr ýalkasyn. Mektep gapysyndan ätlen günümiz jaň bilen giripdik sapaga ilki. Biz üçün kakılýar soňky jaňymyz hiç ýatdan çykmajak pursatdyr belki. Awgada
Ahiruna bizem tümler kutlansınız ya. Gelin onda hemmemiz bilecek, körpecelerin yerine yetirip verecek, boşkularını dinleyelim. Станет грустным немного, не пчаться с тобою, друзья, и проводить себя до порога твоей школы большая семья. Но тянется дальше дорога, во взрослую жизнь нам идти. Желаем ясной погоды и меньше преград на пути. Совсем недавно в первый класс вас мама с папой водили, и вот уже в последний раз вы книги школьные сложили. Желаем вам, чтобы этот старт был вдохновенным и успешным, вставая за школьного. Пусть каждый свой прицел найдет работу по душе освоит. Пусть все совершит, приобретет, удачно свою жизнь построит. Выпускной прощание с детством, новый жизненный этап. Мы желаем с интересом по тропе судьбы шагать. Позади вас первый класс, позади последний, пусть чем учили вас, не пройдет бесследно. Usan kucağın sağan almaya tatlı, yetkinecek yılların ardığını da, kamillerin nuru mengde çayıldı. Teredin adamlar acak portada. Son kucağın ilk yaşıp çağına darayı, gözlerin yalpılası itince içinden geçer. Hatar tutup öne çıkar uçurumlar, ovazı yaklanıyor gözler. Onlarda arzulken hep aydılmadık, mehirli kara esmanil sözler. Gelede bir nesil uçurum bugün, belen sarpa bilen yol taşagayım. Akbekti yadınızdan çıkarmak, arzulanız hasıl vasıl alayım. Mektepler arzuların ocağı. Açyar bugün yaşlarımıza bucağı. Arka dağım guryar beyik geleceği. Bir karar bahtiyar zamanımızda. Gelginli olsa 4. A sınıfın çıkışına tomaşa edelim.
Akşam gece zaritasan sen beni nazlıkın Gözümde bakmayıp otasın yolları taşıdın Asalaydan ümitine karar basın yanıydı Nazlıkını nazlılasın caka alır canımda Asalaydan ümitine karar basın yanıydı Nazlıkını nazlılasın caka alır canımda Seninle yalnızım o yüzden nazlı gülüm Seninle sevgilim nazlı gülüm nazlı gülüm Seninle yalnızım o yüzden nazlı gülüm Seninle sevgilim nazlı gülüm nazlı gülüm nazlı gülüm Cevap vermen, tägin ipler duranda, başın sypap, ýada salar mugallim. Bilim verer, ihlas eder işine, hayranlar galarsın kärim söýüşine. Daytalap anına, bilim boýuşuna, her biriň bilimli eder mugallim. Inni bolsa 11-nji A sınıfymyza başlangıç sınıf muallimy Leyla Durduýewnany, sınıf ýolbaşçysy Sylan Azarovnany, 11-nji B sınıfyň başlangıç sınıf muallimy Bibi Jumaýewnany, sınıf ýolbaşçysy Atayeli Muradowy. Uçurumlara aýdyp berjek artularyny dinläliň. В общем, совсем недавно вы пришли маленькими, неоперившимися птенчиками. А теперь вы стали прекрасными лебедями. Желаю в свободном вашем самостоятельном полете быть честными, добрыми, справедливыми, а самое главное, будьте здоровыми, живите долго-долго, будьте счастливыми и не забывайте, я буду скучать. Kadarlı mehmanlar, inatalar, hormatlı muallimlar, mehriban çağlar.
Sizin birinci sınıfa geleniniz bizim şu altam yadımızda. Eyyem şondan beri on verilmeye çıktı. Geçipler, çağalar. Şun siz için yattın çıkmayacak günlerin yeri. Mehriban, koy sizin ömrünüz uzak olsun. Görecekleriniz bol olur. Sizin durmuşunuz yenişlerden yenişlere. Uğrarsın, Ediz ablam size ak yol açsın. Bizim ak batamız, oğlumdan ak bata sizin bilen. Mehriban çağıranlar, uzak yaşan, bağlı olun, kallı olun. Elin atanız da size boğunup bezmek mesler etsin. Yolunuz ak olsun, göreceğiniz bol olsun. Salam okuvchilar, hormatly muallimlar va inatalar va hemmeňiz şugul görmäni öýrenşä. Ştaýdyny bir näçe ýyldan bäri işlemesem şeýlep tulgunlarjy pursat çağılamyz şuň okuw dünýä. Inatalarymyzdan, muallimlarimizdan hemmesi näme diýilýär ýatdan çykmajak pursatlar sizin hemmeňiz gutlaýan. Size can sağlyk, uzak ömür yoluňyz açyk bolsun, ýagty bolsun. Ştaýda alan bilimleňiz, adamkärçilik häsiýetiniz, terbiýeňiz bütün ömrüňize ýetsin. Muallimlaryňyzy, mektebiňizi ýadyňyzdan çykarmaň. Öýden atalaňyzy ýanymy damaty ýatlap, ýüregiňiň iň çuň ýerinde saklaýanlar, hemmeňize can sağlyk arzu etýän muallimlara da şu ateçe okudup şulara terbiye edip terbiye veren için ulu minnettarlığını bildirýän. Awa тамашачилар, sizin yol başlığında всё вот это происходило. Мы сами представляем, вот как будто сейчас стояли. Большое спасибо и руководству школы, и всем учителям, которые дали нашим детям такое воспитание. И сегодня мы должным образом гордимся ими. Спасибо вам большое. Hormatly mehmanlar, inatalar, okuvchilar, uçurumlar. Çünkü Toňguzaň dawaramyzdan ýüpüramdan gitdiler. Gaýslar ýa-ni gelecekde durmuşyňyza gülüp baktın. Gelen ýerinde janyň sawgul ömrüňiz uzak bolsun. Okuwda işle üstünlikler emraňy bolsun. Türkmenistan döwletinden bilen damat toýlar goşa-goşadan gelýär. Sizin hem gutorýan Toňguzaň dawaramyz mukaddes Ramazan aýyna gabat geldi. Öňüňizde hemişe mukaddeslikler arzu edýän maşgalaňyzda agdybirlik, arskal döwlet bereket bolsun. Gelen ýeriniň janyň sawgul mektebi ýa-da muallimler ýadyňdan çykarmaň. Ilmidama gatnaşyp bolarlar. Mekteplere uly şowkun sallarýan. Uçurumlar katýar, insan kujajan. Aketlerler uçýar asmana gaýyp, göp ýüzünde tant edýärler ajaýyp. Birinci sınıftan başlap bilim alıp, inni bolsa uçurum alıp, öz mehriban muallimlarına, deň duşlarına aýdyp berjek uçurumlaryň gutlawlaryny dinläli. Tamam oluyor asanlı vaktin. Yakınlıca mektep doğrum. Arzu edýän talip bolup alsak gene täze alym. Sana karikene uğrattım. Beren ılımlanma savurmol. Gerek yerde hecemeden boşluk geden haladanma savurmol. Sağ ol Ediz muallim. Mutam size bergili. Alkış aýdýar ardynda ömrümizin her güni. Beren bilimin üçün. Sağ ol sana muallim. Edep terbiýeň üçün alkış size muallim. Спасибо, дорогой учитель, за годы, месяцы и дни, за часы, минуты и мгновения, что вместе с нами провели. Всех нас одинаково любили. За то, что вы из нас взяли, пили. Спасибо вам, учителя.
teacher for being so nice and kind and good. We like you so much, teacher. Please stay here if you can. Thank you, my favorite teacher, for acting like a friend and taking time to make. Thank you, my favorite teacher. Yürekler ağlayar, yüzler gülýär. Hoşlaşıp pursadam yakınlap gelýär. Hoşlaşıp giderler geljege sary, büýz yaprağın bağdan düşüşýäli. Gelginli bolsa, uçurumlaryň ýerine ýetirip berjek tanslaryna tomaşa edelim. Dying to catch my breath.
oğlanlarının yerine yetirip verecek tansına tamaşa edelim. hem diyenmiş dıydına çöküp dünyanın var görpey ene terkene gelginli bolsa uçurumları ilkinci edip ellerinden tutup mektebe getirir. Enatalarımıza bugün mektebi tamamlayan mektuban uçurumlarımız için yürek kuysançlarını dinleyelim. Uçurumlar, elimden oğlum, hormatlı din dostları, aslında can sanıp, elini daima ağzı yolumuzda ağ yol arzu eten, üstünlük arzu eten var yılda. Mehkulan uçurumlar, hatırdan çağılar, hormatlı enatalar, hemmeğine bayramlarıyla kutlayan, size şu balıklı fırsatlı, ulu balıklı arzu eten, gelecekte ulu adamlar olup yetişmengiri, vatana vepalı oğlanlar gaylar olup yetişmengiri arzu eten. Mehkulan oğlanlara da ulu minnettarlık bildirýän.
hormatly enatalar hemmeňize sag bolsun aýdýan gelenler üçin. Näme diýin? Ýoluňyz ak bolsun. Ýoluňyz açyk bolsun. Alnıňyz batyňyz açyk bolsun. Mekravan bayramyň kutly bolsun. Sürümler. Ýoluňyz ak bolsun. Görçeňiz bolsun. 14 mektebiň muallimlary şeýle söyleme muallim adyna münasip muallimler bar. Sag bolun, ömrüňiz uzak bolsun. Yine mara tymtaşlarna topuz okap berýär. Halat ertir, bugunnatir, doğuntir. Oğlumun mekravan tymtaşlary men yüreğime tüýgülen kızandir. Oğlumun mekravan tymtaşlary muallimi var, mün kıllary işitýän. Okuwçydan berdiňdi de ýaşatýan, öýtkäne bagly bilen ýadaşýan. Oğlumun enidi mekravan muallimidir. Ana oğlumun şeýle çyn dostlarynyň, tymtaşlarynyň badyny şeýle bolýan. Ýoluňyz ak bolsun, ine süýlüp ýaşaň. Awame kalan enatalar, muallimler, uçurum bayramın vatandaşları, basın biyolojçileri, köp sağ olsun aýtýan. Ana indiki tortak okuwçylara da mesler etsin. Ana kutlu bolsun, muallimlere da ullu kantylar nazar bar. Ullu minnetdarlyk aýtýan. Ana kutlu bolsun, uçurumlaryňyz tamamanca getirelim. Oğlumun tymtaşlarynda şoğlanýarlarna gidecek bolýardym. Tibi ähli dert belalardan Hudaýjanyň öýdi oratyn, öýden dilden öýdi oratyn. Ana bolýardym kabul et. Merkemat, ýurdumyzyň ýaşlaryna dekin bar, bilimin dekinler Mehriban mektep. Gelginli bolsa, ikinci sınıf okuwçysy Atamrat Ataýewiň hoş gel mektebim atly aýdymy dinläliň. Hoşlaşan yerinde sağlıca günden hoş geldin mektebim edil muallim ancak sen sizi razı ol benden
Hoşlaşan yerde sarnıcı gönlün Hoşlanmak mektebim edil muallim Ancak sensiz irade bul bizden Hoşlanmak mektebim edil muallim Okudum ömrüm alnım gereğin Bozulmaca. Gelinginde bolsa 11-nji asym uçurumlarymyzyň çykyşyna tomaşa edelim. Разные писать, не дорожно играть Учат в школе, учат в школе, учат в школе Вычитать и умножать, малышей не обижать Учат в школе, учат в школе, учат в школе Вычитать и умножать, малышей не обижать Учат в школе, учат в школе, учат в школе К 4 прибавить 2, по слогам читать слова Учат в школе, учат в школе, учат в школе Книжки добрые любить и воспитанными быть Учат в школе, учат в школе, учат в школе Книжки добрые любить и воспитанными быть Учат в школе, учат в школе, учат в школе Ходить восток и юг, рисовать квадратный круг Учат в школе, учат в школе, учат в школе И не путать никогда острова и города Учат в школе, учат в школе, учат в школе И не путать никогда острова и города Учат в школе, учат в школе, учат в школе Про глаголы, про тире, про дождик на дворе Учат в школе, учат в школе, учат в школе Крепко-накрепко дружить, детство дружбой дорожить Учат в школе, учат в школе, учат в школе Крепко-накрепко дружить, детство Inni bolsa 10-njy sınıflarymyzyň 11-nji B sınıfy üçin her okuwçylarynyň häsiýetnamalaryny dinlälim. Näklan 11-nji A sınıfy okuwçylary. Sizin bolsa häsiýetnamalaryňyzy Lanazarowna soňra sürpriz hökmüne gowşurar. Güçlüdür onun yadı, moda şefku adı. Sınıfının boylu zatı, o nir balık şefradı. Seret on ökçesi beyik. Yüren adımı Türk. Gözüm aylasam zala, ol yaylıyım va keyik.
alasay, yok yürek yarasay. Dayavcadır oğlan, 11 balan giyenasay. Taçı şemalı öfer, dımyan aydanı kirtir. Öde şeyle salamçıl, ağlar balar dakı gövher. Birer yaşlık devranı duydurmaz hiç. Sözlemen yaman sözü, 11 balan devranı. Ol vez ayın gülü, gülü övrür on çölü, gürlenle ol sıpayı, 11 balan ay ülü. Kıdırır yasanı, boğracaktır vatanı. Gülersin gülbütüne, 11 balan vatanı. Alsam ele kalamı, yazsam en çekilamı. Şahir kalbim coşturur, 11 balan gül cemalı. Değişkence olmaksat, häsiyeti sadece. Seyin yarın görenler, festan yerer çalacak. Şol giz mektebin gülü, bolsaň onun bilbili. Her wakışta nädeýler, 11 balan bägüli. Seret tant edisine, ol tantçıların biri. Ol bir ütbeşik oğlan, 11 balan kerime. Gıyıdlarım en malayımı, bu giz asmanın ayımı. Asta vasıp yürer ol, 11 balan gülayımı. Tapar görün aramayı, saklar bölecek sanını. Adına iyi olur, 11 balan bayramı. Halayar olmawini, süýje öwrer ajyny. El dama kömekde, 11 balan arzuwy. Taparlar ondan bırak, tapılmaz ondan hiç kim. Öde ören gülöcün, balar dağıtı kakımrar. Attır onun cemali, elleri bar şipalı. Yürüyer pessay pessay, baların ak cemali. Körpöler siz için ilkinci candır. Biz için yanlanyar sonku can sesi. Doğan olup bir yaşların ıydına. Bolun okuçular adın eyesi. Gelinini bolsa 11. A sınıfın yerine yetirip verecek aydımını dinleyelim. 11 yıllık oka bilim alan, keramatlı ocak, mukaddis mektep bilen, bilim veren oğlumlarınız bilen hoşlaştırma gaynanlarsa, avray bilen oku tamamlayanlarınız degenler yer. Bugün oku yılının ahirine, tutuş yılın azabının cemlenyen fırsadı 2018-2019 oku yılına cemiyetçilik işine yokor netice kazanan uçurumlara, mektebin avrayının artmağına öz koşandın koşan okuçulara minnettarlık katı uçurlar. Mektebimizin oku işlerinin ornatları Olga Seyitlievna söz verirler. İtiraf Bilim Bölüm tarafından sıyrılanlar. Türkmenistan'ın Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov Sedatda vatanmanın bağlı geleceğini Türkmenistan'ın ösüp gelen yaş nesli bilen bağlanıştırıyor. Türkmenistan Ruvaşlı'nın vatanı yılına hurmatlı Prezidentimizin yaş nesli kamil bilen alma için ediyen aladalar münafip cevap edip 2018-2019 oku yılına tafavutlanıp okanlığı ve köpçülük işlerine işe katlaşanlığı için Sakarya Şahistan'ın 14. mektebinin 17. A sınıf okuçusu.
minnettar hat bilen sylalanýan Merdanow Kuwat. İdil Şonyalla etraf bilim bölüm tarafından Zafareli Kerem sylalanýan minnettar etraf bilim bölüm tarafından Kurban ve Oğulyerek sylalanýan. Etraf bilim bölümünün minnettar hat bilen bajan prowas sylalanýan. Mektebimizin köpçülük işine katnaşıp, özünü bu taraftan götürden kapalıklanan okuçular mektep tarafından sylalanýan. Recep ve Adil Unercibat. Cumalıcı ve Akçamal sylalanýan. Unercibat Cumay ve Bägül sylalanýan. Yaylymova Keyik. Seyit Muhamedov Maksat. Döwlet Muradowa Gulayim. Bigençev Kerim Onirbe. Onirbe Batir Vardul. Onira Cumatur Deyip Bayelli. Annalıyev Guvanç Onira. Ak Muhamedova Şirin Onira. Максатов Сёхвет Онира. Белалова Эльза Онира. Аквилиев Еңиш Она. Сиква Азадова Гауфер. Azadova Gauhar. Birxanova Ayna. Birxanova Ayna. Arritova Jakan Dokova. Dokova Duranova Aknabat. Maksadova Kumay Dokova. Merdanova Merjanonbe. Ona Dovletova Uljan. Onvira Anna Verdiyeva Mehrivan. Onvira Chipiyeva Ulfray. Onvirbe Serdarova Gulcemal. Sylalygyny kutlu bolsun. Ve yerini yitirmekte işenirliğini görkeden bu romanın işinin ilerlendirmegine boşandyny başan Kerimov Ferhat sylalanýan. Kapargeliyev Kerem sylalanýan. Babacanov Rowas sylalanýan. Merdanov Kuwat sylalanýan. Baba Muradov Şöhrat sylalanýan. Yalmayrov Vatan sylalanýan. Türkmenistan'ın
Näşriýat Komiteti hormatly Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne alyp barýan ynsanperwer, tarakatçylyk, söýjülükli içeri we daşary siýasatyny durmuşa geçirmek, wagt netikat etmek uğruna alyp barýan oňaý işler üçin hemde iň soňky münasibetli Sakarçagy Travnyň 10-njy mektebiniň informatika muallimi Gurdow Merdan ýylanýar. Sapareli Vatlawadel ýylanýar. Zumayeva Gulnavat ýylanýar. Recep ve Begül ýylanýar. Hanova Gulalek ýylanýar. Hoca Muhammed ve Hoca Muhammed ve Maral ýylanýar. Atayeva Gülsenem ýylanýar. Gelininde bolsa 11-nji asynpyň görelli okuwçylarynyň biri Babajan Rowajan edip muallimlara minnetdarlyk sözüni dinläli. Assalamu alaykum muallimler. Assalamu alaykum. Hormatly muallimler. Bugün size yazan uydan aydasın meler. Biz size giyeceğinizi, okusu geçen giyeceğiniz için minnettar. Veren öğüt nesihatlarınız için minnettar. Alım bilimler derece yetkileriniz için minnettar. Bu anlar, sevgili insanlardır. Bugün size Türkmen toprağımız Asya'ya azim edeceğiz. Yine de öyle çok sağ olun. Sizlere zayıf planımızı bu anlayın. Gelininde bolsa 11-nji asynpyň çykyşyna tamaşa edelim. Жизни школьной, многотрудной, беспокойной, не было роднее человека. Вы пришли к нам в 5 классе, отводили все напасти, добротой души согрели. Очень вы любили нас, защищали много раз и прощали жалость нам любую. Мы в сердце будем вас хранить, любовью вашей дорожить. Мы будем помнить вас, мы в сердце будем вас хранить, любовью вашей дорожить. Мы будем помнить вас, родную. Вы любимый наш учитель, вы ангел наш хранитель, нашу жизнь сквозь сердце пропустили. Как заботливая мать, желали мы нам стать, теплом, заботой окружили. Строгий ум и доброта, которой были нам всегда, дарили нам любовь.
bilimler dünyasının simbolik açarını boğuşturmak için 10. sınıf okuçuları Belal ve Elza ve 11. sınıf okuçusu Seyit Muhammedov maksat çağırılıyor. Детство, ты куда постой? А я хочу
gelinginde bolsa 11-nji A sınıflaryň jemleýici aýdymyny dinläli. Anne. Buat bunga ini.